Salam mehriban adamlar, yurdumuzda o dünyada täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı hepdäniň täzelikleriniň şufanla. Türkmenistanyň prezidenti Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we Ýaponiýanyň işgör toparlarynyň wekilleri bilen duşuklar geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Malaziýa ilkinji resmi saparyny amala aşyrdy. Gurbanguly Berdimuhammedow bu kampaniýa bilen hyzmatlaşyň mümkinçiliklerini aralyp maslahatlaşdy. Türkmenistanyň baş arşasynyň ışıklary ýakyldy. Ýylyň parlak ýylydy 2024 bäsesiniň ýeňjisi eglan edildi. Aşgabatda geçirilen İran Agrofood sergisinde 60'tan uğrak İran kampanyası öz önlerini tanıştırdı. Arkadaş şekerine infrastrukturan ve ekologiyan ösürmekte kadının üstünlükleri için şahadatnamalar oluşurlu ve beyle haberler. 14 dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy. Hemde täze şäheriň münasip bolan halkara güwännamalary we bu ýerde gurulmagy hemde durky täzelenmegi meýilleşdirilýän dethalaryň şekil tatlamalary bilen tanışdy. Şeýle hem degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Gurbanguly Berdimuhammedow saparyň başynda Fransiýanyň Buýuk Türkmen kampaniýasynyň baş direktori Aleksey Ryshow bilen duşdy. Duşukda iki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljekki ugurlary ara alynyp maslahatlaşyldy. 15 dekabrda Aşgabatda Älim Meden Din Jaş Merkezining öňündäki meýdançada Türkmenistanyň baş arçasynyň ışıklary ýakyldy. Arçanyň töwereginde çağalaryň hemde paýtagtyň mehmanlarynyň müňlerçesi, halk dörejçilik we tans toparlary, toý libaslaryny giyinen sirk hem teatr artistleri, ertekleriň gahrymanlary ýygnandylar. Bayramçylyga aýaz bagy we gar pamyk gowurýan ertek gahrymanlary bilen bilelikde geldiler. Türkmenistanyň baş arçasynyň beýikligi 44 metre deňdir. 15 dekabrda Taşary işler ministri Raşid Meredowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň wekiliýeti Owganystana iş saparyny amala aşyrdy. Saparyň dowamyna Owgan wekiliýeti bilen bilelikdäki energetika, ulug we infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilişi barada pikir alşyldy. 16 dekabrda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Atahallifoň hemde vilayatlariň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdun vilayatlaryna we owa hojalyk toplumyna alınıp barýan işlere, owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen baglanşykly meselelere garaldy. Döwlet başçysyny mewsümleýin owa hojalyk işleriniň geçirilişine berk gözegçilik etmegiň zerurdygyny belledi we geljek ýylyň hasyl üçin owa hojalyk ekinleriniň düýbüni tutmak işlerini berk gözegçilikde saklamak tapşyrdy. 16 dekabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen-Amerikan işgörleri forumuna gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Türkmenistan-Amerikan işgörlik geňeşiniň ýerine ýetiriji direktori Erik Stewart, John Deere kampaniýasynyň Merkezi Aziýada strategik hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça ýol başçysy Çaba Leykany we Sport Trading Europe kampaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Nikolay Yurchenkany kabul etdi. 16 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Itoch Corporation kampaniýasynyň direktorlar geňeşiniň agzasy, ýerine ýetiriji vitse-prezidenti, Maşin we enjamlar kampaniýasynyň prezidenti, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Ýapon Türkmen komitetining başlygy Hiroyuki Subay bilen duşuk geçirdi. Duşugyň dowamyny Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyndaky uzak möhletliğin strategik häsiýete eýe bolan gatnaşyklary hemme taraplaryň ösdürmegiň meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. 16-18 dekabrda Aşgabatda İran İslam Respublikasynyň İran Agrofood adly ýürütleşdirilen sergisi şeýle hem onuň çäklerini Türkmen-İran işgörlik maslahaty geçirildi. Oňa İranyň owa hojalyk, adyk senagat, logistika we beýlik pudaklaryna wekilçilik edýän kampaniýalarynyň 60-a golaýy gatnaşdy. Serginiň ikinji gününde İran kampaniýalarynyň iki taraplaryň hyzmatdaşlyk boýunça taslamalarynyň tanışdyrylyş çäreleri geçirildi. Forumyň jemleýiji gününde iki ýurdun hususy pudaklarynyň wekilleriniň we telekeçeleriniň duşugy foruma gatnaşçylara diplomlar gowşurmak dabarasy boldy. Kılıçdaroğlu Durdiýew ýylyň parlak ýyldızatly milli aýdymsaz bäsleşiginiň baş bayragyna münasip boldy. Oňa göçmek kubok we gymmat bahaly sowgat gowşurly. Bäsleşigiň jemleýiji tapgary 16 dekabrda Türkmenistanyň Alparslan adyndaky milli drama teatryna geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýaş estrada we höwetçiň aýdymçy ýaşlary
Türkmenistanyň Maktumul Pragynyň 300 ýyllygyna atly ýadygarlyk nişany bilen sylaglama hakyna karara gol çekdi. Resminama laýyklykda sylaglar Günnogorun beýik akıllary we nusgaw şahyry Maktumul Pragynyň döredçiligini, edebi mirasyny, akıllar şahyryň ardulan ajaýyp zamanysyny döwrebap aýdym saatlaryň üstü bilen munasyp wasfetmäge goşan uly goşantylaryny nazar alyp, şeýle hem Maktumul Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli goşurly. 16 dekabrda Aşgabatda Türkmen-Amerikan işgörlük maslahaty geçirildi. Onuň dowamyna geňeşiň alyp barýan iş hemde onuň uzak möhletleýinlik özara bähbetlik esasyna ýola goýulan ykdysady gatnaşyklaryň pugtalandyrylmagyna eýeleýän orny barada meseleler aýratyn ara maslahatlaşyldy. Şeýle hem maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň ministrlikleriniň, pugdaklaýyn dolandyryş edaralarynyň, hususy kärhanalarynyň wekilleriniň Amerikan işgörleri bilen iki tarapdaýyn duşuklary geçirildi. Olaryň dowamyny özara gatnaşyklary ösdürmegiň geljekki meýilleri ara alynyp maslahatlaşyldy. 16 dekabrda Türkmen paýtagtyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň 15-nji mejlisi geçirildi. Duşugyň dowamyna taraplar döwletara dialogyň täze tapgyryna, söwda ykdysady hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlaryny, maliýe goýum gatnaşyklaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Geljegi uly bolan bilelikdäki taslamalar, önümçilik hyzmatdaşlygynyň ugurlary barada pikir alýşdylar. Mejlisiň jemleri boýunça netijeli Türkmen-Yapon hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde ösdürmäge gönüktirilen bir näçe resminamalara, şeýle hem ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Yapon komitetiniň 15-nji mejlisiniň tesbirnamasyna gol çekildi. 17 dekabrda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan Amerikan işgörler geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Erik Stewart bilen duşdy. Duşugyň dowamyna söwda, ykdysadyýet, energetika, oba hojalygy we ulug ulgamlaryny iki tarapdaýyn hyzmatdaşlygyň esasy ugurlary ara alynyp maslahatlaşyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň çäginde 2024-nji ýylyň soňky çäreginde Türkmenistanyň başlangyjy bilen kabul edilen kararnamalar we resminamalar Baş Assambleýanyň 79-njy sessiýasynyň resminamalary hökmünde Birleşen Milletler Guramasynyň 6 dilinden neşir edildi we paýlaşyldy. 18-19 dekabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Malaziýa ilkinji resmi saparyny amala aşyrdy. Resmi saparyň çäklerini Serdar Berdimuhammedow bilen Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň arasyna gepleşikler geçirildi. Onuň jemleri boýunça resminamalaryň uly toplumyna gol çekildi. Geňişleýin düdümde geçirilen resminamalara gol çekmek dawrasyna taraplar bilelikdäki beýannamany tasdikladylar we viza talaplarynyň kemkäsleýine ýetirilmegi, aviasiýa senagat babatyna hyzmatdaşlyk etmek, diplomatlary taýýarlamak budagyna hyzmatdaşlyk etmek babatda özara düşnüşmek hakyna we bilelikdäki şertnamalar alýşdylar. Saparyň çäklerine Türkmenistanyň prezidenti Petr Nasbinasyna bark gördü. Hemde bu kampaniýanyň ýolbaşçylary bilen duşdy. Duşukda neft gaz budagyna hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlary hemde onuň geljegi ara alynyp maslahatlaşyldy. 18 dekabrda Türkmenistanyň Oğuz Xan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetinde akylly şäher, dolandyrmak sanly akylly we emeli aň tehnologiýalary, howpsuzlygy, ykdysadyýety atly halkara ilmi maslahat geçirildi. Mejlisiň dowamyna arkadaş şäherni internet esasyna infrastrukturany ösdürmekde intellektual ulug ulgamlary, energetik taýdan netijeleri ýokarlandyrmak boýunça çözgütleri, daşky gurşagy gödäwçilikde saklamakda we dolandyrmakda gazanan üstünlükler üçin şahadatnamalar goşurly. Şeýle hem maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň Oğuz Xan adynaky Injener Tehnologiýalar Uniwersitetinde we Buxarestň Milli Politexnika Ilmler we Tehnologiýalar Uniwersitetinde özara düşnüşmek barada ähdnama gol çekdiler. Ähdnama gol çekmek dawarasy onlaýn görünüşde geçirildi. 18 dekabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutuna prezident Serdar Berdimuhammedowyň Ýaşlar watanyň dayanjatly kitabynyň Ýapon dilindäki neşriniň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Neşr Ýapon dilli okuwjylary Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet siýasaty we türkmen ýaşlarynyň dürli ugurlardaky üstünlikleri bilen tanışdyrar.
19 dekabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň awtomobil sport toplumynyň täze binalar toplumyny gurmak üçin meýilleşdirilýän ýere geldi. Bu ýerde binalar toplumynyň taslamalary bilen tanışdy. Awtomobil sport toplumynyň guruljak ýeriniň umumy meýdany 71 hektar bolup, ol Aşgabatdan 40 kilometrden gowrak Demirgadykda ýerleşýär. Täze toplumyň desgalarynyň binagarlyk aýratýanlygy boýunça taslamalaryň 3 toplumy teklip edilýär. Taslamada görkezilişi ýaly merkez 2 bölekden ibarat bolup, olarda awtomobil sporty boýunça türgönleşikler geçirmek, sport uluglaryny ýarışlara taýýarlamak, türgönler bilen okuwlar geçirmek, halkara derejeli ýarışlar guramak üçin ähli derur mümkinçilikler göz öňünde tutulupdyr. Şeýle hem toplumyň binalarynyň biriniň nişany hökmünde ahalteke bedewiniň beýlik üçin bolsa aglawa şekilde saýlanyp alınıpdyr. Soňra Türkmen halkynyň milli liderinden täze sport ulugyny finagdan geçirip bermegi haýyş edildi. Sport ulugy Gurbanuly Berdimuhammedowyň dolandyrmagyna sehra ýollar boýunça çylşyrymly mendiller geçdi. Eýranly rapçy Emin Rasen täze ýyl bayramçylyk münasibetli geçiriljek konserde gatnaşmak üçin Aşgabada geldi. Saparynyň dowamyna ýaşajak ýeri bolan Aşgabadyň Arçavel mehmanhanasynda artisti mehirli garşy aldylar. Artist tomaşaçylary şowkunly konsert maksatnamasy hemde täze hitleri bilen begenlerjekdigini belledi. Rapçynyň konserti 23 dekabrda Gyşky oýunlar sport toplumynda bolar. Türkmenistanyň Janly Tabigatyň Milli Muzeyi hayvanat baglarynyň we akvariumlaryň Ewraziya birleşigine dolu agda boldy. Bu barada deşli şahadatnamany Russiýanyň Türkmenistanyň elçisi Aşgabat şäher häkimine gowşurdy. Duşuň dowamyna taraplar bu ugurda mundan beýlek-de geljek hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Dünya täzelikleri. Britan monarhy Karl III kinorejissor Christopher Nolan'a Reaser derejesini berdi. Oň aýaly we producer Emma Thomas'a bolsa Lazy derejesi berildi. Buckingham köşkü bu jügütün kinematografiýany ösürmäge goşan düşün. Şol fana Garar Reaser adly meşhur trilogiýan we Oscar bayrağına eýe bolan Oppenheimer filmini döretmek bilen bu hormata munasip bolanyny bellidi. Awstriýanyň paýtaty şeker giňişini mümkinçilik şäkli adamlar üçin uýgunlaşdyrmak boýunça aýratyn taýlanlar üçin Ýewropa Birleşiginiň bayrağını aldy. Şeker ähli şeker hyzmatlarynyň we infrastrukturasynyň elýetlerini üpçün etmek üçin toplumlaryň çebenleşmeýän görkezdi. Metro stansiýalaryny hemmedi, şeýlem jemgyýetçilik ulagduralaryny togdan we şöterümden gowragy amaty ýerget etmek üçin ýürüýti enjamlar bilen üpçün edilenler. Dubay ýakyn unnagorda ýükleri dronlar arkaly eltip bermek ulgamyny resmi taýdan işe girilen ilkinji şeker boldy. Taslamany ösürmek meýilnamalarına laýyklykda 2033-njy ýyla çenli üç hormonly çaparlar şekeriň şäheriniň takminan 30 götürüne hyzmat eder. Dronlar 2-3 kilogram agramly oňluk ýükleri daşamagy goýupdyr. Hyzmat resmi taýdan işe başlamadan odol şekerde finallara geçirildi. Finalda dowamyna hulermeni täze eltip bermek hyzmatynyň ähli aviasiýa howpsuzlygy talaplaryna laýyk gelýänini tasdikladylar. Uçurmansyz uçýan enjamlar görkezden uğurlara berk eýer. Dürli ýükleri, şolfany azyk, derman we beýlik ölümleri üstünlikli eltip berdiler. Ýaş belgeli fadyna Tony, türkmen poeziýasynyň beýik musgowy şahyry, Mawtumly Pragynyň görür gözüň iýligi goşgosyna esaslanýan iňli filmde döredilen täze kompozisiýasyny ödüldi. Bu taslama Türkmenistanyň Belgiýadagy ilçihanasynyň gollawy bilen türkmen şahyrynyň dörüjülük mirasyna bagşlanan ýylyň şäherlerine amal aşyrly. Täze kompozisiýa aýdymşy bilen Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasynyň arasynda üstünlikli medeni hyzmatlaşyň dowam boldy. Şu ýylyň başynda Tony Eýen Brüsseliň meşhur ýerlerine we ilçihanyň binasyna şekilli aýdymlaryny surat alyp Türkmenistan Dreams adly kompozisiýadan çykarypdy. Sport täzelikleri. Halkara Samba Federasiýasynyň ýerine komiteti 2023-nji ýylda geçiljek ýaşlaryň telenamasyny tasdiklady. Bu telenama ura samba boýunça dünýä çempionaty 7-9 noýabr aralygyna Aşgabatda geçirilir. Dünýä çempionaty erkekleriň we denanlaryň arasynda sport sambasy, erkekleriň denanlaryň arasynda söwüş sambasy, şeýlem erkekleriň arasynda körleriň sambasy boýunça ýaşlary ölçün alar. Türkmen gelip çykyşly Eýrany futbolçy Serdar Azmoun Dubaýyň Shabab Al-Ahli toporunyň düzüminde Birleşen Arap Emirlikleriniň Super Kubogynyň eýesi boldy. Al-Wasil we Shabab Al-Ahli toporlarynyň arasyndaky bayrak uğrundaky aýgytly duşuň esasy wagty 2-2 gazawyna deňlikde tamamlanyp penalti tapanda Azmoonyň topory ýeňiş galanmak başardy. Aşgabatda Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 29 ýylyna başlanyp diplomatiýanyň altyn pekamy adly ýaýdan okatmak ýaşy geçirildi. Dostlukly bäsçige Türkmenistanyň işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkara gurupalaryň 40-a goraý wekili gatnaşdy.
Erkeklerin arasında Rusiyanın elçixanasynyň ikinci sekretary Vadim Yakovlev ýeňiş kazandy. Velanlaryň arasında Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň elçixanasyndan Katerina Ford ýeňji boldy. Bu ýaş halkara diplomatiýa we ýurtlaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklary berkitmek üçin täsirli ural hökmüni sportyň ornuny görkezdi. Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň başlygy Gonç Muhammed Öwökow Villarreal futbol klubynyň akademiýasynyň wekilleri bilen video aratnaşyk arkaly duşuga gatnaşdy. Duşuň barşynda çağlar we etkinjekler futbol ösürmek boýunça tejribe alşman we hyzmatdaşlyk etmek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Şeýlem tälimçileri taýýarlamak boýunça tejribe alşmak meselesine aýratyn ulun berildi. Italiýanyň Atalanta toporluň we Nigeriýanyň milli ýyldyzynyň ýarym goroşçysy Ademola Lookman 2024-nji ýylda Afrikanyň iň gowy futbolçysy diýilip ikrar edildi. 27 ýaşly Lookman Atalanta klubynyň Ýewropa ligasyna ýeňiş kazanmagyna kömek etdi. Ol Bayer bilen geçilen final oyunda hat-trick etmek başardy. Ýylyň iň gowy tärimçisi adyna Cote d'Ivoire'ň milli ýyldyzynyň baş tärimçisi Emre Faye nasip boldy. Ol ýanwar aýyny Afrikanyň kubogyny gazandy. Madridin Real'nyň Braziliýaly hüjümçisi Vinicius Halkara Futbol Federasiýasy tarapyndan 2024-nji ýylyň iň gowy oýunçysy diýilip ikrar edildi. Oktyabr aýyna Vinicius French futbol tarapyndan gowşulýan altyn top bayragyna täsirçikde ikinji orna eýledi. Şonu Angliýanyň Manchester City toporunyň ispan ýarym goroşçysy Rodri bayragyň eýsi boldy. 2023-2024-nji mewsümde Vinicius Real'ın düzümünde İspanya'nın çempion boldy. Şeýlem İspan kluby Çempionlar Ligasyna we UEFA'nyň Super Kubogyna ýeňji boldy. Tomusa geçirilen Amerikanyň kubogyna Vinicius bilen Braziliýanyň milli ýyldyzy çeýrek final taparynda Uruguay'ın toporundan ýeňilip ýarym finala çykyp bilmedi. FIFA'nyň prezidenti Gianni Infantino Dogoda Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň başlygy Gonç Muhammed Öwökow bilen duşdy. Duşuň dowamynda taraplar Türkmenistanyň futboluň ösüşi we FIFA tarapyndan federasiýanyň gelecek tasamlygyna mümkin bolan gollaw bermek barada maslahatlaşdylar. Duşuň şäherlerine Türkmenistanyň futbol federasiýasynyň başlygy Infantino aýratyn sowat. Arkasında gurumanyň nyşany we Türkmenistanyň döwlet baýdanyň şekillendirilen FIFA'nyň prezidentiniň portreti ýerleşdirilen el bilen dokulan türkmen halasy gowşurly. Mehribanlar, size yetirmeklen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.